Däde. Haw. Ajykdym-a däde. Ajykdym. Men onda bar, seni häzir bir çaýhana salyp bar, bir naharlaýyn. Ýöne owalyňy bildir däme, bolýa. Ine ezizim, görşüň ýaly, iň täze, iň gowy, iň owadan çaýhana getirdim men seni. Altyn çaýhanasy, birlenji, birlenji içýän sen şu taýda. Aý, gowy. Düýnjük açyldy. Hawa, başda çaýhana diýemde gülenem bolduňmy üstümden? Çaýhana eltjekmi diýip. Men aslynda bular ýaly owadandyram öýtmedim. Men aslynda bular ýaly çaýhanaň bardygynam bilemok. Menem bilemokdym-ow. Oglanlar aýtdy, ýaman owadan eken. Owadan eken. Eý, şu iň esasy zat bar-a, ýa girmekak aýtdym-a. Şu owalygyňy bildirme, düşündiňmi? Sabryň ýok, sabryň ýok. Sabryň ýok. Näme bar o taýda? Ýok, owadan eken. Owa, owadan. Salowmaleýkim. Waleýkim. Hoş geldiňiz Altyn çaýhanamyza. Tüweleme. Birinji ýaňyzmy, ikinji ýaňyzmy? Däde. Bile geldik, bile geldik. Bile geldikmi diýýär, oglum-da. Bile geldikmi bilýär ilýär, birinji ikinjiläp oturmaý Ýok, diýýär. agam jan düşündim men. Ýöne siz düşünmediňiz maňa. O suwuk nahary iýäňizmi ýa goýy nahar? Hä. Nememi? Ol, hä, iki nahar bolýar-a ol. Onda sen neme-dä, ine şu suwuk naharyň üstüne goýy nahary goýup, ikiden bir nahar etjek. Ýok, şeýdä. Hä, bolýar, bolýar. Bildirme diýýär, bildirme. Aý, ikisi bile diýip otyň-a. Işdäňiz açyk bolsun. Bagyşlaň. Altyn çaýhanamyzyň altyn çaýy. Size şol gyz ugratýar. Siz üçin. Şol. Ýok, ýok, ýok. Ýok, Agamjan, ana eli bilen görkezip, şul, şulmy? Siz diýýär, size altyn çaý. Işdäňiz açyk bolsun. Kim ol? Öňünden aýdýan uruş gerekkä. Kim ol diýýän, Myrat? Uruş gerekkä men tanamok, men dogrymy aýdaýyn. Hemme zat gowulykkaý. Boýnuňa alaý, häzir men gidip şo gyzyň özünden sorap gelýän bolmasa. Men tanamok. Myrat, boýnuňa al diýýän. Kim ol diýýän? Tanamok. Sen şu ýer maňa täze açyldy diýmediňmi? Şu ýerde seň tanşlygyňam, meň tanşlygymam bolmaýar diýmediňmi? Nirä barsaň seň tanşyň, nirä barsaň saňa çaý gelýär. Sen şu ýere hiç kim gelmeýär diýmediňmi? Seret, iň gowusy kimligini aýt-da sen boýnuňa alaý. Men näme boýun alaýyn? Boýnuňa al diýýän, kim şol? Bolýar. Boýun alma bolsa alaýyn. Bagyşlaň, bagyşlaň. Size bu çaýy o gyz ugratmandyr-a, bagyşlaň agamjan. Neme, bagyşlaň, size şul altyn çaýymyzy hol oglan ugratdy. Ezizim, guş gerekmi? Masgara edip barýan-ow. Girmäkäň aýtma saňa. Bildirme owazyňy, bildirme diýip. Döşüň bakaly şeýdip otur. Samyrman. Samyrman ol. Ruskiý şul, ruskiý. Ýa kaka berdi. Otyrsyňyz maňa. Hawa. Al, taýýar bol. Özüňem. Işdäňiz açyk bolsun. Sag bol. Şol barýarkaň bar, ol şol äpişgänem ýapyp gitsene bolýamy? Ol näkisnak bolup dur, hawa bärsi. Hä, skwoznýak bolýamy? Ýapana. Işdäňiz açyk bolsun. Hawa, näme hyzmat? Jim ýaňy ýalňyşdyň gary. Bilen. Bagyşlaň. Boldy men bagyşlaýan. Boldy, boldy. Men şuny bilýäňmi söýgülim üçin iň gowy gijäni, iň gowy güni sowgat edýän-ä bilýäňmi? Hawa, indi sen häzir sen meň üçin bir zat etmeli bolýaň. Men seni ýaňy bagyşladym. Indi sen men häzir saçymy şeýder bolýan, obşi çyrany öçürip bolýaň. Nätdiň ony? Güýjüm ýetenok. Eý, meň ýaňy güýjüm ýetdi-a, seň ýaňky ýalňyşyňa men sesim çykarmadym-a. Söýgiň hatyra üçin men iň gowy zady surpriz etjek bolýan. Syrçja surpriz bolýa ho gelin düşünmeýän ho. Bolýa. Bolýa. Men saçymy şeýtýän. Bolýa. Doýduňmy? Nirde bular? Ahrana! Ahrana bizi işletdiler! Nätdik? Daş etdik ha. Daş etdik. E olara bir.